Bağışlan yurttaşlar ara kesilli. Hep men öýde däl, soňum bärdikän internet göwnümiziň isledigi şey işlerine goýdum. Diýmek şol Nüştaýda bu köpçüligiň kararyny azlyk ýa açylyk ýa ýeňilen tarap boýuna gaýmaly. Ine Amerikan esasy demokratiýasynyň esasy guraly şol. O ýöne Donald Trump nädip alyp barar bu meseleni, niraçel alyp barar, näme bilen gotarar, 4 ýylyň dowamy ol belli däl, ýöne 4 ýylyň eglan eden ähli programmasy ýankyby. Durmuş ornaşdyrjak mı ýa ýokmy, olam belli däl, sebäp bol. Diňe Meksika bilen Amerikan arasyna guruljak serhet ýa-da galdyryljak haýatyň bahasam bir wagt näçe milliard dollara durjak. Ondan bu ýurdun içindäki deport edilmeli adamlaryň ykbaly nähil boljak. Bular razy boljakmy? Munça million adam ýurtdan gösgörçeli çykarylyp ugradylsa. Ondan bular ýaly mysal beýleki döwletlere görelli bolmazmy? Meselem bu giýdiň zatlar Ýewropada da gatykan şular ýaly bosgun bolup gelen beýleki kontinentlerden, döwletlerden, uruş turan ýerlerden bosgun bolup gelen adamlaryň millionlarça ýaşaýar, millionlarça da 10 millionlarça. Bulara näme ykbal garaşýa, onuň wagt görkezler. Ýöne şolar ýaly görürler, Ýewropada da bar ýurtdaşlar, onuň men size aýdyp geçeýin. Sebäp hatda Şwetsiyada da aýdylýar, häzir eger şol sağçy partiýa, şu ýylmy, inniki ýylmy, şol öz güýjüne giren döwri, bular Şwesiýadan aýdyşlaryna görä 1 million 3 million aralygyna adamlary deport etmeli. Şol sanyna ýanky Arap döwletlerinden diýip aýdýanlar, ýa musulman döwletlerinden gelen bozgullar bar. Olar indi bärde şu döwletde işläp, arkaýyn ýaşap, gülýär durmuşda ýaşap ýörmekde tersine bular indi durly jenaýatlary başaryp, soňra öz aralaryna bir-birine ana her gün biri öllü, biri atylly, biri ýykylly, ine şolar ýaly kanun bazmalar ýa jenaýatlar günne şany Şwesiýada ýüz berip dur. Demek bu jemgyýetem olar ýaly gelen mehmanlary goşadyrnak üçin indi ýygyny uğraşyp diýen. Olam bolar, näme üçin ýok. Beýleki döwletlerde de şoň ýaly dünýäde şu mahal men öz görýän adam aýsam, esasan indi sagçylar häkimet başyna gelip başlajaklar. Sagçy diýänmem şol diňe öz halkymyz üçin, diňe öz milletimiz üçin, diňe öz durmuşymyz üçin hemme bar mümkinçilikleri tebiği, mümkinçiliklerimizi, ykdysady mümkinçiliklerimizi, sosial mümkinçiliklerimizi ýa-da kömekleri diňe ýurdun öz üçin, öz milletimize, öz halkymyza etjek diýip aýdýar. Artan süýşeni bolsa soň şolaň ýaşaýan ýurduny uğradyl, ýöne bir adam gelmesin diýilen ýaly tendensiýa bar. Şo tarapy ýykyn edilýär adamlar ýa siýasatçylaryň kellesinde şuň ýaly pikirler bar. Ýa-da sağçy partiýalar. Sağçy partiýalaryň her bir döwletde de bar. Men şonu aýdýan, bizde Türkmenistanyň diýilen tersine Türkmeniň agdyndaky ırfyň kaky bar, töwerekdäki döwletleri peşkeş berip, şeýdi häkimeti saklap, ýaranjalyk edip öz ýanky hökmürawarlygyny sürüp otyrlar, ine 35 ýyl bäri. Ondan ozalam ine bize bar 100 ýyllyk taryhymyz. Hiç ýerde Türkmen halkyna bolsun diýip hyzmat edilen häkimet döwlet başynda bolmandyr. Ozalam häzir soňky 35 ýyllar asla ýok. Ene eger şol Amerikada bolup geçen ýagdaýlar jemläp aýtsak şu bilen baglanşykly. Ýöne ýurdun içinde de bir topar mesele boldy. Şonuň ikisini men size aýdyp berin, gysgasyk sebäp ýene telefon öçde onuň ýene dowam etmeli boljakdy. Bana dünkü gelen habara göre Gızlarbatda ýene de bir jaý partlapdyr. Ol indi üçokdan ýa Kryşadan ýanmandyrda aşakdan poluň aşagyny gelýän turgu partlap. Ine birden anşa taýdy. Şoň partlapdyr. Ol denanyň adam bar. Ýöne menen bir taýdy häzir siz aýdyp oturmaýyn. Öýdi ýöne ýarym rus, ýarym türkmen denen.
bir hil kate diýdim, ady şuň ýalyk bar. Men indiki gepleşiň diýe şu gepleşiň aşagyna soň ýalyp goýaýar. Elim ýanyna däl şu uğradylan maglumat. Ýöne ne kızlar wata ýene bir jaý partlatdy. Diýmek, şol öňkü helakçylykdan bular hökümetiň işgärleri ýa hökümetiň öýdi ýa yerli häkimet degерli we degişli netije çykarmandyr. Indi näme bu kızlar watan halkyny bular odala açlykdan horlap otylar, indi bular ýakyp ýogatjakmykan? Ene şu meselede öýür boýuna galyp dur, şu maglumaty uğradan ýurtdaşlarymyz ýazýarlar, bular edilen tanqidden ýa berilen habardan talapdan hiç bir degişli öýlerine degişli karar çykaranakdyr ýa netije. Diýmek bular bilen başga çarak gürleşmek gerekdigini ýaly teklip edýärler. Onu men size aýdyp geçeýin. Ondan daşgary ýene de kızlar bilen baglanşykly mesele maňa ýetirdiler. Ene 1 fevraldan başlap kızlar bady we on raýony bolan Türkmen bärki bilen girden ýemesi boýunça etrabyny Balkan welaýatynyň aýryp ahala geçirjekler. Näme üçin? Sebäp olaryň arkada şäherini ilat ýok. Şonyny köpertmek üçin diýmek kızlar bady ahala bermeli. Bilen oýnap ýören oýunna bir teredin. Kızlar wat ömür waqy şo duran ýerine dur, ol serhet ahal bilen Balkanyň arasyna serhet, ýöne elmedam kızlar watlar öýüni Balkany degişli diýip tanydýardylar. Ýöne okayan, okuwyny alýan bilimini, soňra institut, universitetini Balkanyna olar ýaly ýokary okuw jaýlar bolmadan olar gidip bini Aşgabatda okap gelerdiler. Ol Sovet zamanynyň gurrun ýa soňky ýyllarda. Şoň üçin kızlar wadyň halky ýa özü şäheriň özü ortada duran toprak. O näme üçin bular alyp Balkandan aýryp kızlar wady ahala geçirýärler. Ýa bu gurbany bolan täze ýa-ki tire paralyk siýasatynyň serhedimika. Olar bärsi bahirden aňyrsy kaky sütüne şo ikara türkmen galan türkmen näliýän bolsa indi bärrak süýşür kızlar wady o Türkmenin hatarına girýärdi, kaptanın oturan gargala, gyzyl etrek, esen ulu, gazancık, nebetde kırasına bol, bular girenapmyka? Türkmenin hatarına. Bir gaty ulu jenayet diýip men düşünýän ýa kabul edýän. Men hemen birinji subutnama şular ila sany plança milyon, şo milyonluň ýoklugynyň subutnamasy. Bar bolsa, onu näme üçin kızlar wady getirip ahala dakýar, adam sany ýetmeýänligi üçin. Düşäň Aşgabatyň özü çem hanglap ýaty, adam ýok. Gurdum diýen, o arkada diýen, goşadyrmak üçin şäherine de ýaşama adam ýok. Barym isleg ýok olarda. Sebäp o jaýlar hödür edilýän teklibi düýbünden üýtgeşik. Birinciden sen onu şu näçe milyon bu ýanky bulan hasap manatlary bardy. Men şoň ýanky bir dollara geçersek 100.000'dan aşağı kötüğlü zaýym ýok diýdi şu täze diýen şäherine. Ondan başga da bir topar şerti bar. Sen şu taýda ýaşasan, dogan garnaşdan mihmançyla çağırmalar. O ýa-da özüň şular biri geljek bolsa öňünden ursat almaly. Gara hemme zatda adamdan hak hukuka salyp öýden çykma otur, mektebe gitdi, öýüňe gel, işiňe gitdi, öýüňe gel, goňşy olamyň tanama, ikiden köp adam ýygnaşma diýilen ýaly, şular ýaly öwürler ýerdirler. Onun üçin o şäherde ýaşajak adamam ýok. Indi getirip kızlar wady ahala dakýar. 1 fevraldan şeýle boljak diýilende maňa maglumat geldi. Ol bolaýanna da uzağa gitmez, onu men öňünden aýdyn, sebäp kızlar wat, ozalam atlyna özü neutral oturan döwlet dürli milletin wekilleri ýaşa, internasional şäher kızlar wat. Ýani Aşgabatyň duhy ýokka kızlar wat, eýem şäher bolup otyr, lokan Kurenowadan başlap. Şähermi? Onum alyp enne, eger seretseňiz, SSR'ın siyasi kartasy bardy o zaman. Şo taýda siyasi şäher diýip kızlar wat görkezilýär, Aşgabat ýok.
Nişan inni belem alıp getirip kızlarbadı urup yere sokup ennemin bir küren owy alyp aşgabat diýip ýa-da arkada diýip o aşgabatyň etegine guran betondan şäherçiligini ýa-ni satellit edip dakjak bolýar. Ne? Milletin genosid edilmeginin subutnamasy şu. Adam yok ýaşamagy o şäherlerde ýa o toprakda. Endi şu ahalyň ilatyny köp görkezjek bolup kızlar bady ahaly geçirýär. Diýmek, ömeden Balkanyň hataryndan kızlar bady çykarylsa, onda diýmek o zaman Balkanyň ilaty beýleki welaýetleriň ilatynyň az. Ilat sany. Endi bu ondan az boljak. O nähili beýle bolýar ol kızlar bady sogru alyp Balkana geçirse, oşa bilen paralel Aşgabatda has ýakyn duran ine Gargalar raýony bar. Ya Gyzyletirik bar. Näme olar alana onda? Näme gerek şu taýda onu bärde halkyň başyna hokka salmak. Öz ine edip oturan jenaýatynyň üstüne ýapmak üçin ine meselen ahalyň ilaty şundan ibaret, ahalyň territoriýasy şu. Sen ol territoriýaň sana entek kim ursat berdi şonu çyzmagy ýa sen onu keskitlemäge. Onu ne halkyň özü keskitler gelecekde täze Türkmenistanyň. Ine şonu aýdaýyn men ýurtdaşlar. Bolýa onu men şu ýerde gutaraýyn. O sebäp birden ýanam kesilämegi mümkin. Ýani şu dowamy bar. O bilip goýun ine ýurdun içinde de ediljek bolýan şu iki tane jenaýet bar. Biri edilip otyr, hany kızlar wagtda ýene de jaý partlady. Ikincide mene 1 fevraldan başlap kızlar bak ahal welaýatynyň hasabyna geçirilmeli. Şu barada öz pikirlerinizi ýazyn, bizden bir istiqlal el. Bolýa ýurtdaşlar sag bolun, sag oturun, saglykda görüşelim.